11. kısmet Ustad-ı Muhterem El-Hac Hacı Abdurrahman Ahun Tengin Ahun Tahtir Tana'nın cevabiyetinden mevzusu da bolsa tekfir etmeklik, kafir demeklik, butperest demeklik, ya münafık demekliğin hakkında. على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Muhterem Müslüman oğlum, Müslüman oğlum ki Ustad-ı Muhterem El-Hac Abdurrahman Ahun Tengin Ahun Tahtir Tana'nın cevabiyelerini idarlap verendirle olur şu mevzudan haberleri var ki ol burada diye ki sebep oldu biz Ustad-ı Muhterem'in adını tutup da şu suratına bir şey soruları edip de cevap etlemekliğinde de neme sebep olurlarını bilendirler. Asli sebebi ki biz şuporum Ustad-ı Muhterem'in adını tutup da oşonun ödünden, oşonun şagirdlerinden, oşonun uğurdaş adamlarından biz cevap etlep, o cevap da belki gelip ruderru birbirine oturuşup, birbirine aydışıp, bir de düşündürmekliğini, etlemekliğine de sebep olun. Ustad-ı Muhterem'in elbette başarıda beriyen gurunlar var. Katı aytyan gurunlar var. Şol aytyan katı gurunlarının birine şiyani şişama mehir ya penceme mehir dedi hava. Karabulakta bir ahunçuluk bolli. Oşa ahunçulukta Ustad-ı Muhterem'e bir vakti soğan rahni veriptirli. Oşa tadı hevren bir katı ağzı yüreği ındıtacak gurunları aydıp da ödünün kabul etmeyen adamlarına hevre bir katı suratına ihanet etmekliği şu sebep bizim şey deyip de var ahim Ustad-ı Muhterem'in adını tutup da gurun vermekliğidir. O bir mevzuyu ki Ustad-ı Muhterem şu tadı ağzını alıp gurun verdi. Mevlud Khan'ın hakkında bir işaret etti ki hava şeyli bir adamlar var camiada bes olur ya Resulullah dedin ya Mevlud okuyan şuporum ya Resulullah diyen birdat diyen deyip dininden çıkyan deyip aydıp bir tavır cemaatlardan Türkmen Sahrada algılı olmaklığı. O taraftan da ödünün Mevlud Khan'ı doğruda deyip bilen adamlara onlarda bir medrek bir delil var mı kan demen olur hiç bir datı bilyen datlar yok deyip de var ahim ödünün kabul etmeyen adamlarına hitap etmektedir. Ahunağa şu Ustad-ı Muhterem'in aydan gurunu koyup bir ta Müslüman doğrulamını eşsirle o ta inşallah men şu hakkında bir sürü açıklamaları verip de Ustad-ı Muhterem'in ödünden o şagirdlerinden o tamamı ulu il Türkmen Sahrada takdir tanıyıp da şunu bir ağırbaş bir ustad şuna hakkında aytyan ki hak tanıyıp da var ahim İdniç birin adamlardan bizim etçek sorularımız var. Biz haişimiz sorulardan şu ki gelip de bir de şu zatın hakkında bir cemi dostana da cevap verdiler. Şu bir kurduğunu koyup ver. Bes ya Resulullah deydin, Mevlid okuyan diyinden çıkayan ya Resulullah diyen deyip görerler, olurdu bir medrek, bir delil var mı kadimen? Hiç bir bilen zatları yok. İnelekem Ustad-ı Muhterem'in şu bölükte beren gurrunu ki şol Karabulak'taki ahunçulukta aydan gurrunun bir çetiş. Oğlum Ustad-ı Muhterem El-Hac Abdurrahman Ahun Tengin Ahun Tahtir Tana Müslümanlığının temmin hakkında men avvalki bölükte de kısmete evvelle birinci bölükte de men şu tadı beren gurrunumu şu tadı açıklap ayttım ki sen ol adamları ki Mevlud okuyanda dininden çıkayan ya Resulullah diyende bırak diyende dininden çıkayan deyip verirler var deyip aytıyardın. Ustad-ı Muhterem o sen aytlayan adamdan bir del. O sen şu Vehhabi deyip bilen cemaatlerin mantığada adamları yok del, olar bir kent cemaat de del.
Ama qiyinantak da sen ustadı muhterem özünü kabul etmeyen adamlan hemmetine Vehhabi diyersin. Bu elhamdülillah ya Resulullah deyip veren adamlara, ya Mevlud okuyup veren adamlara, ya şoňa meňleş adamlara biz nauz billah olara dinden çıkýan kafir ya müşrik ya şoňa meňleş zatlar bar akim biz elhamdülillah olan hakkında aýdyp duramdak. Belki ustadı muhterem bi senin ustadı muhteremin yankı yarmadahun taqdir merhum şol Hudaýyň benneti şoňa meňleş kepleri Mevludun hakkında kabul etmeyen adamları tekfir edip bar akim şu dünýeden gitdi. O şonun ýyrynmasanna sen bolup sen şuň kugun marahim Mevludy kabul etmeyen adamlar bar kullen dinden çykaryp goýupdyr. Enelekem ustady muhterem yarmadahun taqdir merhumun öz ýandan öz ijtihad edip Mevlud diýen zatlar diýe 5 zatdan ibarat bar. Onda näme meger Mevlud diýen diýe telawaty kelamullah we onda Allah Taalanyň zikri we Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem salavat ba, Peygamber sallallahu tarif ba, yeni bir zat ba. Şu zatları kabul etmedik adam ona haytan näme? Qur'any inkar edildi. Bu zatlara Qur'any gerekli. Ular Qur'any inkar eden adam ahirde de näme? Şonuň dininden çykmagyna sebep bolýar. Yani siz şuň kun Mevludy kabul etmeyen adamları tekfir edip Mevludy kabul etmeyen adamları ve ödüňi kabul etmeyen adamlar barasynda tekfir edip ketýärsiň. Bir de o gurunlar aýdamlar. Hatta ustady muhterem senin hatta ödüňi kabul etmeyen adamlara o bir ýylda sen kullen asyn botperest diýip aýtmaklygyň. Tetabet sen de aýtýan keplerden habaryň ýok. Entejik bolsa bola Mevlud okuýdan ya Resulullah diýsen dinden çykýar diýip aýtýaryn. Sen ödüň kabul etmeyen adamlara sen hatta nauz billah botperest diýip aýtdyň. Şolaň başlyklaryna bot diýip aýtdyň. Bu men kefimde sen öýle aýdan kefim. Ustad ahunaga şu ýarmadan hun taqdirini aýdan bölek gurun goý. Nagada adamlar şu ketýär biz bihut juşurýan makadiýet. Bihut biz bihut bijet münazara çağıramda. Bir de bizim kasyn köýetigil dogurdy. Men bersidiň eliňizde adamlaryň nagada da sizi anam edipdir. Size bir şeýle bir aňyr baş eten çüňür alim mukadip berler. O bir gözümizden görüp duruz. O bir onda bize edafat edip duramlar ki bizim kaptan yaşak gelip yer. Emma siz gelip adamlar bizim üstümüzde ördürmek biliniz. Bular ovadan kavmalı bular falan etmeli. Şu ustadı muhterem yarmadahun taqdirin şu ödaydan gurrunu Mevludy inkar adam ahirde Qur'anyň inkar etdiği dinden çykýar diýen gurrunu goý. Ve ustadı muhterem Hacı Abdurrahman ahun tegnahun taqdir tanaňda şu bir bölek gurrun vardır. O näçe ilmin ol berdi ki yarmadahun taqdirini ýytmeýän adamlar başdaky pir tutup beren adamlar olan pirlere bot olan ýytmeýän bot perest ýanyň şu bir gurrun goýup ber taş mantagada tekfir etýän adamlar belli bolsun. Kim kime kafir diye, kim kime dinden çıkıptır diye aýtýar, şu gurrun belli bolsun. Şu Mevlud diýen näşetler bar. Gözüm baýa alim. Allah'ın kelamı okuyor, Allah'ın tahammülü. Allah'ın zikri. Peygamber'e salavat. Peygamber'in tarihi dili. Şu belki de Kur'an benim sabit. Şu Mevlud doğru deli, Kur'an doğru deli, dini çıkmadı etmiyor. Dini çıkmadı etmiyor. Meleklerin. Nâye düşen olayı. Nâye düşen olayı. İnha şecre naib hak bolup gayrileri kemale yetirir yalak magamı bolan veliler irşat magamını başarıya. Her bir gelip görenmenine pirdirinip öğüne soğuktur kep görenlen olur şeytanın koşulları. Olara muteşeyyih diyerler. Pirlik öğünne olmani, pirlik iddia ediyen adam, olur aynı but, olur soğularda but parastır. Olur aynı but, olur soğularda but parastır. Ustadı muhterem, senin ve senin ustadın aydan gurrunları, eğer karar bolsa naud billah ödüňi kabul etmeyen adamlara bot diyecek bolsan, bot perest diyecek bolsan, onda şu tekfirde näme? Seni ki oňa Vehhabi deyip olar barahim dinden çıkan ýalyk edip berdiň. Ustady muhterem sen köp adama öz agdyň bilen naud billah aýtýan kepleň bilen ahden kafir diýip durdyň. Şu bot perest diýdiň näme diýdiň? Nelekem sen manahim hormatly ustad yarmadahun taqdir merhumun aýdan gurunu edi. Eger karar bolsa her kim öz tawjihi bilen bir adama fetva bermeli bolsa, onda mezhebi bilen näme ehtiyajy var? Ona oparım motor ne yaparım haka yetmedi. Ustad muhterem. O men senin ödün
Öten şagirdlerin ketil hemmecen bir de iki hepbeteniz bir de Hanefi mezhep bolor diye aytýarsyňyz. Şu Hanefi mezhebe bir de Hanefi mezhebi bolor diye aytýar. O senden haýym şey, senin şagirdlerinden daşta öğretmek tamam sen kabul etdiğin ulamalardan menin haýym şu ustady muhterem. Sen eger wagan delilin mawata Hanefi mezhepden şu okuyan Mevludhany ketin Mevludhany ketip ýatyňyz ki ol bir gün mezhepde bolata onu siz bir aýa geçirdiňiz. Ondan 10 kaya geçirdiňiz. Şu dogratany barakam şunu ýylyň arasynda şu par millete sogap ýok ýerden sogap hantyma edip günä bolup duranlardy millete din diýanat diýip düşündirýändiňiz. Siz gelin bilen boynumuz kıllan inçe şeriatın mukabilına, Hanefi mezhebi mukabilına. Vagan Hanefi mezhepte şeyle bir şey etdiğini içten delil bağlata bizde aslen görün yok. Bir de sakat dik yapıyor Müslümanlar. Bismillah yani ve de fakat birçe haber, birçeden delil getiren Hanefi mezhepten sizin tutyan ceresan doğruluğunu. Hanefi mezhepte haber görün ma birçe gün Peygamber sen bolon gün deyip şu bir hacakun gelmedik şu Peygamber sen bolon gün adamlar görün öyle şu Peygamberden sirattan Peygamber dünya görenden şu turatın serpen bir ceresan tutmaklığı ecada ba ondan goýanda marahim edapa görün yok. Fakat serpen bir cerese ta da bir ceresan tutmaklığı ecada ba. Tenik ustady muhterem ödün guruluna aýtýarsyň, bir de Hanefi mezhep bolor diýip aýtýarsyň. Ve siz Hanefi mezhepdämi? Hani bizim önkahulumuz aýtmady zatlary. Önkü ýol edebi, bir de Hanefi mezhep bolor, Maturidi itiqat bolor. İnelekem ustady muhterem, öyle aýdan gurulun şey, başly biriniň gurulunda Hanefi mezhep bir de bolor diýip aýtýarsyň, bismillah bir hakykatdan çekilenne. Hanefi mezhepten şitidin tutyan Mevludhanynyň bir gürlügini, yani şu bir gürlügini de sizin doğru däýden açak bolýan. Onu sizge bir ay etmekdiňiz, onu gelip 10 kay etmekdiňiz hakynda siz Hanefi mezhepten getirin bir de delil getirip berin, bizim marahim boynumuz şeriatyň mukabilina kıldan inşe. Siz näme diýärsiňiz? Çünki bilýärsiňiz özüň delili ýoklugyny ýöne ýatan ýerinden atyp barahim daşdöwren däkile bir taklamak niýetiňiz bar. Siz eger wagan aýtýan kebiň haýygaty bar bolsa, aýtýan çyn bolsa, siz näme diýip oturşmaklykdan çekilýärsiňiz? Sen şagirdleriň ýol mutalyany da bar. Sen şagirdleriň aqqalary da bar. Sen şagirdleriň Afganistanda da bar. Siz iki daşça öýretdi şu forum ödüň hakka hakykat ýoly alyp barýan diýip düşünýärsiňiz. Siziň alyp barýan ýoluň hak bolsa, ustady muhterem, sen näme diýip sen we seniň şagirdleriň marahim fakat poşta tribunike şu gün siziň ihtiýaryňa geçipdir, zumykeziň ihtiýaryňa geçipdir, aýtnymanykeziň ihtiýaryňa geçipdir. Serfen milletin zihni marahim storyny mesmum edýärdiňiz. Kur'andan öýdýändan delil getirip, hadisten öýdýändan delil getirip, sene göre Hanefi mezhepleriň çynmady ustady muhterem. Gelin inşallah taala biz şu hakynda marahim temelen oturşmaklyga teýýär. Şu taýda ustady muhterem, sen we seniň şagirdleriň hormatly uly il türkmen sara şiýadyňyzda bolsun, kelhemle bir tekfiri däl. Biz oňa kafir ya müşrik ya ýene bir diýip beren adam däl. Inelekem oňa kafir diýip duran, oňa müşrik diýip duran, oňa botperest diýip duran, oňa mawludy kabul etmeýärler derekli dinden çykýar, Kur'an inkar etmeklige sebäp bolýar diýip durana, şula musulman dogan. Hem ödünnäki bagdady oňa barahim şu toğratında kafir diýerler diýmekligi, ýene bir zat diýerler diýmekligi. Ustadyň şu böyle aýdan guruna goýup ber. We de ne yaparım ödün kabul etmeýän adamlaryň hakynda näme kepler agdyna alýaşy musulman dogan. Olar muzdur, ejnebileriň bir hammallary pul üçin dinni satdylar. Pul üçin özü satdylar. Pul üçin mezhebini satdylar. Şey diýip gelipsiň dinimiz elden aljak bolup öyle. İnelekem ustady muhterem aýdan gurunlar. Yani sen mezhebi pul satan, dinni pul satan, ödün pul satan ejnebileriň hammali beşül türkmen marahim din diýanatdan çykarjak bolýar diýmeklik tagdyr, şuna tekfir diýerler. Tekfir diýerler näme? Oňa kafir diýmeklik. Fakat barahim ustady muhterem sen lafzyň marahim kafir alaňa. O başda goýan gurunda da gördüň ha. Sen ödün kabul etmeýän adamlara bot oňyňda süperen adamı botperest diýmekden ustady muhterem, siz gynantakda ödüň tamamy şagirdleriňi bilen marahim gynantakda siz kullin tekfiri bolar ustady muhterem. Şu ýol mutalyany da şeýle. Şu bir muhterem musulman dogullymy ki bir öz mutabyk Kur'an, sünnet takkally oglanlar nihayetin sonra mescitten kawdylar. O mescide getirdiler. Kim sebäp boldy? Siýara takdirler şoňa sebäp boldy. Nämeden çyryň? Hiç sat yok. Hanefi mezhebi amalet çokurt berler. Şolun fakat şu zatlar derekli siz şu gün milletin arasında şöyle betnamet ketip ýer. O tarapdan da ol ustady muhterem Ahmed Ahan Gurbanpur. O da çoparım. Men şoňa jawabiye berdim 7 bölek jawabiýede.
O men şonda da şoňa da aýtdym ki ustady muhterem diýdim. Emma Allahdan gorkmalyydym. Peýgambersam aýdypdyr diýdim ki wagty bir adam biriniň awryny kasdetse Allah tebarek we taala onu öňür sowadyr diýdim. Ona haydan şoň edýanyny ortawaçylyk boldy. Ola kam rosway boldy. We sene muhterem ustady muhterem Alhaj Abdurrahman ahun teňnahun taqdir taana sen bir adam bilen tarapda sen kulli dini diyanat Hanefi mezhebin mukabilinde duran adam boldyň taqdir. Emma men edine Hudaýdan gorkmaly. Hudaýyň tutumundan gorkmaly. Sen adamlar bugün adamdan hidayeti Allah Taala gönderdir. Yürekler Allah Taala gönderdir. Hudaý Taala gelecekde näme etjegini bilip bolmar. Emma Hudaýa tersdirenden sonra, şeriata tersdirenden sonra senin mukabilinde adam yok taqdir. Senin mukabilinde Hudaý ba, senin mukabilinde Hudaý Taala tutunma. Allah tebarek ve teala tawfik bersin. Şu Ahmedahun Kur'an bu taqdirinde şol aýdan guruny goý, bir wagtda eşitmedik adam men aýtýan kim yalan qadiýamadyň. Şu maňa Yahudi ýene bir zat diýip aýtýar ahy. Yahudi diýende Yahudi ýaşlar, Yahudi Tawrat tarif edilmişler. Amanlardan Yahudi diýende Yahudi ýaşlar, Yahudi Tawrat tarif edilmişler. Amanlar. Dowlatyň muzdura. Inalakem ustady muhterem Ahmedahun Kur'an porunda aýtýan gurunlar şey. Yani bir din diyanat tebliğ edip beren adamın ağzından çıkmalı gurun diye biz de şulan hakkını keplemeyenle emma şulan bir adını umumi suratında takdir tutsam da ihtiram tutsam da foğubudun aytyan gurunun alpariyan yolum Hanefi mezhebe tert şeriata tert şunsu doğru edebiyat yet emma bulan aytyan keplerin o da oşular şeyde bir şagirtler terbiyet berýärler jamaada hatta şu yol muhaliyenek jawan oğullara ahirde näme ýylyň arasyna fetwa berdiler. Burara taqqally kafir diýip aýtýarlar diýip näwbillah. Kim sebäp? Şu zatlar sebäp. Şu bir fetwalar sebäpdi ustatlary gelip bot perest diýipdi. Ustatlary gelip mawludy inkar etseň malahyň kullan Kur'an inkar etdiň dinden çykýan diýipdi. Ustatlary gelip malahyň bilen onuň başyky adamlaryň ustatlary Yahudi diýipdi. Oňa maňa ýene bir atçyňa telegrafda aýdypdy. Tem milletde näme han tamam millet şoň kun şol musulman mubelliği din bolup başardygyny Kur'an sünnet we bojak bilen adamlara yol mutaliýanyna bir yol mutaliýanyň gurunda ençe awlardan şunyalyk taýsirlaryň şagirtleri öz terbiyet berýärler. Şu bolady ol başyky öz musulman dogallar näme diýipdiler? Nawud billah taqqally kafir diýipdiler. Indi de belli bolar ustady muhterem kimin medreki balygy ýoklugy men senden we senin şagirtlerinden we kulli mantagy Türkmen sahradan meselen haýşym şi o Cenab Abdul Qayyum Şikari diye sayta asasyny uzun marahim mudiri seni nevisen de ki gelip bu kon jamaada munazran peýdasy ýok diýip de menşur bermekdigin tene ola men sen jogabyň awwalla berdim ha bu zatlaryň hakynda senin keplemekdigi asly ýagatyň ýok. Tomuň meýdany elim diýerler. Meýdany elimde sen dinden, diyanattan, Kur'an'dan, sünnetten düşünmektige bizim mukabilımızda Agay Abdul Qayyum Şikari sen hiçbir ededi de musulman doğun. Öten ilime sen cevabını verdim şun hakkında. Ketip bu meydanı sen keplemediydim. Bu meydan sen meydanında sen eğer yadiyan olsan sen gel ol bir illetleri ki sebep bolýar bir ýalyk ýaşaglar janymyzdan geçip şu gurunlar men aýdypdym sen eger barakyň jur'atyň bolsa sen eger şahamatyň bolsa sen eger bagyn bileşe seýiň jaman gabalynda bolsa sen şunyalyk adamlaryň elde barakyň ewün tutun ki başyky adamlara bot perest diýmediler başyky adamlara barakyň şu toratyndan bot diýmediler başyky adamlara Yahudi diýmediler başyky adamlara muzdur diýmediler başyky adamlara barak dini pula satan diýmediler şola diýmediler bir keýsa diýecek ýa-ki bu öyle işimize kesbiýat emma ten muhterem gynyn hakda ten şoň hakyna ulaqan bir ýalňyş galardy. Onda şu taýdan ustady muhterem Alhaj Abdurrahman ahun teňnahun taqdirdan men öwürläp aýtýan tenha ýoly ki şu Türkmen sahrada hakka haqiqatyň näme-nämeligiň belletjek şu kebide oturuş öýleň. Gelin oturuşun bu ýalňyş ýamasak biz dolanýas biz haqiqatyň edinda. Sen we seniň şagirtleriňden we her kime sen kabul etýän bolsa men haýşymşy gelin bir fezaý hususyda iki tarapda durýan bolsun oturuşun bizi bilen bizim ustadlarymız da şuna teýýar siz hakka haqiqaty bar ahyr şu dady bize düşündirin diýme siz düşünmeýärdiňiz siz kabul etmeýärdiňiz diýme biz kabul etmek etmäli millet kabul etýär millet düşünýär millet sen aýtýan düşünsün diýär takdir millet teore fehmli danışly sen menen öwürläp aýtýan siz milletde şeýle siziň wagtynda ortada galygy siz şunyalyk takdirleri oşuň şagirtler ki bar ahyr beýle şeýle bar ahyr bir qara qapçakdan, depçekden, çapçakdan bolup barakyň ödün sıfran boş haqqy janyp köke diye getirin şol oturuşmana ta haqiqat majara nämetin şeýle belli bolsun
kim marahim suratını din diyanatın tertine tebliğ edip berligi belli bolsun. Awal kugurun şi.